Assalamu alaykum okay. hormatly adamlar. Garaşdyrs. Baýyk tarapy ýurdumyzda haýyt täzelikler we habarlarla tanıştyrýan watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmeden başlanan Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, Yurdumynyň şpahany ulgymyny hasam ösürmek. Şpahany bejerş we sagaldyş dikeldiş usullaryny kimde xizmatlarynyň dünýä ölçeklerine laýyk gelýän täze we netijeli görnüşlerini giňden ornaşdyrmak. Saglyk goraýyş xizmatynyň hiýilini ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň şpahany ulgymyny ösürmek boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama Türkmenistan şpaxana ulgumyny ösdirmek boýunça 2021-2025-nji ýyllar milli maqsadnamany amala aşyrmak boýunça ýerine etirilmeli şäherleriň meýilnamasy tassyklanýar. <laughs> Şuňlar ýurdumyzy altyn güýdüň bol paýda hasyny ýygnamak boýunça bellenilen meýilnamalaryny üstünlikli berjaýa diýen etraplaryň sany barhartýa. Hormat prezident bilen paqta yygmyny gurama şurkul geçirmek bardy. Öngdügi ýöni bu diplerini ýerine ýetirmekde tutun yerli zekme çekken Ahal welaýatynyň göýük tipi, ak buğdoy, etraplarynyň, Mar welaýatynyň türkmen ala ýol üçin tagtawadyr etraplarynyň edermen daýxanlarynyň şatlykly, hoş habar gelip gowşdy. Etrapların hasıl saatları Türkmenistan bir taraflı mekan yılını zekmet çekmekliğin acayip nısqasını gork edip, vatanımızın ağ altın harmanının beyi gelmegini münasip bilen, yurdumuzu ilkincilerin hatarını, şert namalayın borç namalarını üstünlüklü yerini yitirip, uli zekmet yengişini kazanılar. Ahal vilayetinin Göktepe etrafının yurdumuzun yengil senagati üçün qimmatli şeymal bolan ağaltyny köpöndürmekde öňdowarji etraplaryň biridir. Bu etrafın edermin hasılı suatları şu yıllı 6500 hektar meydanını 12550 tonlu ağaltının bol hem bereketli hasılını allalar. Yıl boyu der döküp kemala getirilen hasılı yekizi ütünüm ıraya etmeyen yeğnamak mühim iş olup duruyor. Son üçün bu etrafda yeğim işlerinin ingen kurumuşuluklu yolu koyulunluğunu bellemek gerek. Pahta yeğim mevzümünü göyöktü petrafının yanlıklağı bağvarıp ve gorca udayxan birleşikleri devlet nek pahta borçlamalarını yerine getirmekte ilkinciler katanını ayretin görüllü görküldüler. Bugün künnü Akhal Vulayetinin Akbuda etrafının edirmen pahtasilarım dövlet öngün nakis ertnamalayın borçnamalarını artıqı vilen yerine yetirmeyi vasarlar. Etrafında ayxanları 22.400 hektar meydanına pahtan 43.250 tonnatını tayarlamağın hüttöfünden gelirler. Bu ardali üstünlükte etrafın niyaf ve buğdaylı dayağın birleşiklerinin, Sopi Fadınak paydarlar cemiyetinin paktaskarın neçileri khatam tapautlanma Muğady Paxt rahmetden rısqalı döwlet we baxt tapýan adamlar agaltynyň bolhasyny ösdürüp ýetirmek barady. Ýyl boyu çekin rahmetlerini we ihlaslarynyň şu şanly ýyla kemsiz ýerine düşenligiň şahadatnamasydyr. Ardaly tebigetden paxtazy daýhanlyň hataryna Saraq etrawynyň paxtasylary goşulmagy wasytdylar. Etrawynyň hasyl satlary bu belent üstünlige ýetmek üçin 18 000 hektar meýdanyna paxtanyň 38 730 tonasyny taýyarlap döwlet karmyna goşdular. Mälim bolşy ýaly hormatly prezidentimiziň taýdanlaty bilen ýurdumyzda owa hojalyk pudagyny ýokary derejeli pudagy öwürmek ugrunda döwre wap edgörtmeler amala aşyrylýar. Kabul edilen maksatnamalara laýyklykda ýurdumyzda owa hojalyk önümleriniň bereketli gatly ýetirilýär. Bawdaý xanlaryň ihlaslı zähmet çekip, toprakdan bol hatyr öndürmek üçin döwletimi tarapyndan ähli zerur şertlärin döredilmegi, öňdewarji käriniçiliň, ýere we mülkdarlaryň üstünlüklerine münafiq baha berilmegi, daýxan zähmetine belent hormat goýulýandygynyň Çele hormatlı münafık polunlu xater näseret tirabny beraketni alıp we asit kai fad naqdaghan birleşiklerining tezrivel dayxanlary bar. Ygınmök zuminin häzirki gydgalygnly dogamidi an gollornö pagtasylang armacylary olun medeniyet gusunody iskaylaryny qatnashmagynda ağaltynly meydanlarda qyypqa wagtlayn gunurty hareketmide wurnö yedigderli qorolyany aydym fadly meden köpçülük şähärleri zähmet adamlaryny güjünü güjü qoşup olory geljekki zähmet yengislerini Seýren dowamynyň sonu ýa-da işgärleriniň usulatlar seýrini ýetiren aýdym sahalaryna we tanslaryna berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň ýyly ýurt bagtyýarlygy bilen sahawatly işlerini, ýurdumyň baş waýlyklarynyň biri bolan agaltynyň hemde pähk rahmatyň wasby has bilen ýetirilýär. Etraplı kärinnesileri şunlar qazanılan neticeler bilen xanaatlan man olur pahta qatilini son xanaatına çenli yeğnab, vatan xarmanına tavsirmaq huzuğu ulan öndürcülüklü zəhmet çekmegi doğam ettiriyalar. Dünyanın dokma zinatının en kemil, Teknologik teknolojik enzamları oturduğun dokma kerkhanının ölümçülük bölümlerine de akal ulayetinin göğök ak ah, buğday ve sarak itiraplarının bereketli toprağını dayakhan ıhlatı bilen yetiştirilen pahta çiğmalının yüplüklüğün matalın ve yegin eşitliğin dürlü görüşler tayarlanıyan. Kerkhanada önürlüyen önümlülür dörüvap enzamlaştırılın hil barlı khanalarını deyişli hünermeliler tarafından iyi giderli gödüklü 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 Ine bugün kuun orta Goyoktöpe, Aqbuday ah, ve Sarak titraplarının edermen hatırlı suatlarının devlet yöngünnek pahta borçnamalarını üstünlükli yerine yetirmekleri münafiyyvetli, giyin orumlu, aydın saadlı çareler geçerli. Medeniyet öylerine geçerli, davarlar bay, mağanı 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 Olarda açıq sedenler yurdumuzda Türkmenistan bir taraflığın mekanini ilip aglan edilen şu yıllı Edermin Babaday khanlarımızın qoğucu ekilen meydanlarda ağaltının bol khasalini östürüp yeştireniklerini, kemala getirilen khasalini zayiyyiz hem yitkisiz yeğnamaq işini ayratin üns verilendini. Bakıvi 25 yıllık bayramının belentten toylanacak yılını etraplarda pauta tavzırma koyunca şerit namalayın borç namalari, üstünlükli yerini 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 Masalatlarda owa hojalyk pudawyny amala asyrayan düýpli özgörtmeleri, daýkanlary edýän ýygyderi himayat gollaglary üçin hormatly prezidentimize alqyş sözleri beýan edildi. Usat kärnäçilere hormatly prezidentimiziň adynyň gymmat we hyrsa wagtlaryň goşurylmagy dawran saatlyk şowuny hatam artdyrdy. Dawranat näsizler soňra giňden ýewanglanýan dürli görnüşli sergilere tomuş etdiler. Sergilerde milli egin maçlary, denanyň eli işleri we beýleki gymmatlyklar hemmeleň ünsi merkezinde Maklafi Akal Ulaayetinin Goyok Döpe, Aak Boday ve Sarak Zetraplarının Edirmin Pahtasi Khatul Suatlarının Gazanın Zahmet Üstünlüklerinin Şanına Gurulun Davarı Ulu 2020 ýylyň paýta ýygymyna berilenin möhlet diýip, Hormat Prezidentiň Ak Paýta bermegine girişen Marwulaýatynyň türkmen gala ýol üçin tagtawadyr etraplaryny hasyl sowatlary, baýkı bir taraplamadan 20 ýaşlyk toýunyň berilenýän şanly ýylyny belen sepkide eýilme başardylar. Etraplaryň ussat paýtaçylarynyň gaýratly çekgen zähmetlerini netijesinde türkmen gala etrapyny 16300 gektar gowa çekilip, onuň 35500 tonadan ýol 35, üçin 14500 gektar gowa çekilip, onuň 6800 hektar gowuşa kelip, onun 16100 tonudan gowrak paqta hasil tayarlanyp, döwlet harmanyna tapşyrly. Şu ýyl etraplaryň ähli daýhan birleşikleriniň gowuşul meýdanlaryna bol paqta hasylyny kemale getirmegi, ussat paqtaçylaryň çekgen zähmetleri, ähli güýüşleriň we serişçileriň paqta ýygymyna gönükdirilmegi bu üstünlüğin gadanmagynyň esasy şertidir. Öňdü warjy etraplaryň döwlete paýtas täwşirmekde gadanyň wekmet üstünlüklerini türkmen gatrawynyň ýeňiş magtum guly Seýit Nadir Seýdadyň näki daýhan birleşikleriniň etrawynyň ýeňiş adatlyk Atşapar daýhan birleşikleriniň Tagtabadyr etrawynyň Marçak adatlyk Saryal we başga da bir näçe ussat kärnişleri öwürlüniň sallymly goşunlaryny oşdylar. Paýta ýygymda urunyň hormat prezidentiň daşary döwletlerden owa huzurlyk işgärler üçin satyn alyp beren kuwatly paýta ýygyjy maşinalarynyň güýjünden netijeli Dünyanın meşhur ova xujol teknikalarının önürcü John Zir kampaniyasının tiyarli teknikaları sanlı tematik ulgumi etafdan yanıqına tapautlunia. Bu teknikalarda yerleştirilen mağlumut iverci kuruluşlar etafdını etrafların çəgindəki əkli doğruvab ova xujol teknikalarının istenik vaatı yerleşiyan yerləri, hirəri, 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 durli hirəri, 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 Maru Vlad Ovo Xuzulq Önümçilik Birleşiyinne yürüytü dörüdülün dolu nörs merkezine yelip oğuşya. netijelikli. John Zier kısımlı teknikaları gode uçilikli saklamağı olori, ya. ve oları netijelik ulanmağı bu meşgur dünya veli ovu huzol teknikaları mekanizatorlar tarafından belirlenen uğur vonşu yokoru taqiklikta öz başta kereket edib ovu huzolik işlerin amalaşırmağı kuyupudur. Ýa-ni amatlyklar bolan bu kuwatly kombaynlar bu etraplaryň mekanizatorlaryň paýta ýygyn möwsümini öňürjülükli işlemeklerini, paýta hasylyny bu arasy ýygnamaklaryny amatly şertler döretdi. Paýta ýygy maşinalary we tehniki hyzmatlaryň gowunja ýol goýmagy, ýygnalýan paýtany ýük awtolowlar arkaly harmanxanalara daşamak işleriniň sahatlaşykly alynyp barylmagy netijesinde şeýle uly zekmet üstünlük gazanyldy. Paýta ýygymyna gatnaşýan adamlaryň, paýtaçylaryň, kärnişçileriň, mekanizatorlaryň arasyny gurulan öwzara zekmet bu sülün galdalmagyna ul ýteri berdi etraplarının cemgeçili kuramalarının Türkmenistan halk masadının tarihi çözgütlerini ilatı düşündürmök. Pahtı yığımının depkini yokulundurmak barda alp baran vağ nefihat işler ve kuvvetlindirci şerleri pahtaşıları ul üstünlükler ruhlandırıya. Güyüz pahtının amatlı kova şertlerinin peydalanıp ekin meydanlarını işleyen bu etrapların zek müsür bavda yıkanları şu unlar meydanlarda bar olan pahtı khasırını son khanasını çelini yığına valmak işlerini de ul ünsü seriyalar. Pahtı meydanlarına, meydanlarına meydan çölgölörünü bu nörtü etme vaatına uğrayan meden dincal şeyleri olsa, o vaat hekmetkeşlerine ruhu lezzet paylayan, medeni şeylerde bahtiyarlık dövürmeden ruh kalkınçlarını beyan ediyen, hem milli meden etmeden olsun otmadan yeten bilen derecelerini açıp korku diyen aydım sağlığı çıkışlar, bahtı yığın mevzimine katlaşan adımların armasını yetiriyen. Bazıcayip zekmet yengişinin kazanma münatibetli, bu etrapların kiyakimliklerinin, cemiyetçil kuramalarının kurnamaklarını, etrapların da uğruvap medeniyet öylerini davaralı masalatlar Bu davarlara yaşlı nesli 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 Hasıl Pudoğunun işgalleri, cemiyetçil kuramalarının vokilleri, önümçülün öngdövarcıları, hasıl saatleri, kerinçiler ve mekanizatörler katnaşlar. Dabaralı mas saatlerde çıksa denler, o ve dekmetkeçlerini devlete patı tavşanmakta kadının dekmet yengişlerle mutlap, bu üstünlüğün, kormut prezidentibidin ova hucurluğun dup ödgörtmükta malaşırıyan bilet makfet ödgörtmelerinin. Yurdumyň baba dehanlaryny ähli wabaty berýän kömek tur gollulularynyň netijesinde gazanlar nagyny berdiler. Dawral şäherleriň dowamyna paýda ýygym möwsümini tapawutlanyp zekmet ýeňişiniň gazanmagyny goşundyny goşun käriniçleri, mekanizatorlary we owuk uzulk işgärlerini hormat prezidentimiň adynyň sowgatlary dawrali ýagdaýda goşurly. Gazanlar zekmet ýeňişini başlanyp geçirilen dawrada medeniýet we sym gudus saatlary owuk zekmet geçişlerini çekýän asly zekmetleriniň wagtyny ýetirip owuk uzulk pudugyny alyp işler çün, ýygyndyklaryny beýan etdiler. Jogapkärli pagty ýygym möwsümini etraplaryň pagty arasyla jiker hanlaryna da kärinçilerin günnelik ýygyna ýan kabul etmek işleri guramçylykly ýoly goýuldy. Şu ýyl kiýtiýäde pagty hasyly pagty arasyla jiker hanlary da gaýtdyn işlenip, kämil tehnologiýaly ýöndämler arkaly ondan ýokary hyýly pagty süýüm taýýarlanýar. Şunlar bolanyň dokma podoklaryny ýokary hyýly pagtydan dünýä ölümlerini laýyk gelýän ýüplükler taýýarlamak işlerim Bu ýüplüklerden dokulýan matalardan öndürilýän yoqor kiyli egnişikler vorsa, dünya bazarlarına ul istegeye voliyan. Toy bayrama vissenin davarlı gün nö Türkmen gala yolu tön tahtavadar etraplarının pahata kavulish kiyarxanlarına da davarlarlarlarlar davarlarlarlar davarlarlarlarlar davarlar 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 şar ova ovu xuzuluk bu dokma pudoğunun işgərlərinin tayyarlan sergilərə murulli. Dayxanların pek vəkmetindən kemalı getirliyən Türkmen paqtası dokma senagati pudoğunun aqi qımmatlı çiçin mal xataplanliyən. Özlərinin qadının vəkmet yenişlərini bayram ediyyən itirapların xasıl ustaatlarının şu unörk çəkkən atırlı vəkmetlərə yurdumudun ovu xuzuluk bu barda amalaşılyan işlere manafip koşantır Hormatly prezident bilen gatnaşmagyny ýa-ni ýaqyny açylan awtologiýa kärhanlar toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşigini okuw turgunlyk merkezi paýtatymdan kiäderki zaman keşifini öz wursu gözerli Bu toplumda işçiläriň saldyşykly ýoly goýulmagy ýokary netijeleri bersenýär. Paýtatymdan gözerligini öz wursly bedeg berýän täze toplumda işçiläriň ýer täherden başlanmagy her günkü üstünlüklerimizde ynamly badalgadyr. täde ýeri defa oň ýurdumyň uly quwwatyny hatam berkitmäge we artdyrmaga ýardym edýär. Bu ýerde Ýewropa toplum Aziýa bilen Ýewropa arasyndaky ykdysady we söwda hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze de derejä çykarmaga şert töredir. Fevitara gatnaşyklarynyň ösüşine uly itergi berip Ýewraziýa giňişliginde uly gatnaşyklaryny amatly ýagdaýa getirmäge uly mümkinçilik Türkmen avtologlari agentliginin buyurmothu oynso qurulun, 62400 metreden qorak meydan tutyan toplum, bir nese karkhalilin defgalarini, soltanin asgavatdaki yoloxi avtolog karkhanasini, avtomobil mekteplin birlesigini, hem avtolog khidmatas korunsi paydarlar zembetini olsin alia. Toplumda xalkari olsogularinin jokor taliplari, hereket xopsizu qadalar va bu edarilin netizili islemek usin zirur ulan akhli defgalar Qarasılıq yıllarına avtomobi pudogu yurdumudun barxa kəmilləşiyən ulğumlarının biri hükmünü milli iqtisadiyyətimidun kuatlanmaqna uli yardım məriyə. Hədirki dövrdə yol oçuları yoxor derizidə xidmət etmək, xalq xozuluk yüklərini daşamaq, yurdumuzu öndürləyən, bəhətləsi oqoyiblu qorulusuq, doqma və ovu xozuluk önümlərini ekspert etmək, xalqara fevda qatnaqlarını giyinəltmək, yol hərəkədənin xoqsuzluğunu talavə layıq öpsin etmək gələyə mühüm qədipələrinin esaslıqını milli liderimiz belləyə. Bu vazifeler milli iqtisadiyyatymyzy döwrüp aplaşdyrmagy, häzirki zaman ulag düzümini emele getirmäge, durmuş ulgamny mundan beýle hem kämilleşdirmäge şert döretmeler. Fevitin iri logistika merkezi bolan avtolog karxanalar toplum bilen avtomobil mektepleri birleşigining oquw turgonlashyk merkezi hem şu möhüm vazifeler çözmäge ýakynndan himaye eder. Gonşu döwletler bilen sowda iqtisadi hyzmatdaşlygy mundan beýle hem yurtlung we halqlyk arasında medeni inzan perwur gatnaşyklary khatym giňeltmegi, ýol hereketini howpsuzlygyny kämilleşdirmegi yardam eder. Halyy iqtisadiýetim köp gurullarylyy we aqli pudoklaryň hususan-a uly toplumyň işini ösdürmegi goýuna tutýar. Bu pudok durmuş öwrümsülik düzüminiň esasyny düzýä hemde yurdumyzy innovasiýa taýdan ösdürmekte mühim ornaýyly. 2020-nji ýylyň 2-nji noýabrynda Daşary işler ministrliginiň binasynda UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň birinji mejlisi geçirildi. Duşgo Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başçylygynyň orun matarlary, ýurdun urduş ministrlikleriniň we podok edaralarynyň ýol hemde wekiller gatnaşdylar. Meýlim Morşyaly Türkmenistanyň prezidenti şu ýylyň 23-nji oktýabrynda degişli karary gol çekip, ýokarda görkezilen toparynyň dedimini we düzgün namasyny Mejlisi açmak bilen Türkmen sanan daşary işler ministri sany tehnologiýalary howany uýtgamagy üçin suw serişdelerini sport we tiýahatçylyk ulgamlary ýaly hyzmat taşlanyň täze orlarynyň açylmagy bilen bagly. UNESCO-nyň işleri barada Türkmen milli toparynyň işiniň kämilleşdirilmegi, netijeleriniň ýokurlandyrylmagy boýunça durmuşa geçirilýän çäreliň derwaýat häsiýeti ýa bolýanyny bellädi. UNESCO-nyň işiniň hususan bilim, ilim, medeniýet we kommunikasiýalary ýaly esasy bilen

Türkmenistan'ın bu bilen medeni hem de TV ve aylıkları qorap saklamak ulgumun naqı öncüyle bellamak ayretin bellemek der ordur. Hedir kualtta öz başına iri medeni hem de tarihi matlıqlan hatarına giriyen, üç tane iri tarihi medeni qorokhanalar, qadimi merif könürgüncün yadigarlıkları, nusoyun parfi ve iyamının qalaları, UNESCO'nun bütün dünya mirasının sanonu girdirli, Şolsana Gürolu Şadistani, Kuştepte Aydım Götansi Tesori, Şehirde Türkmen Milli Halçılık Tunu Ýöte, UNESCO-nyň Maddedel Medeni Miratynyň reprezentatif sanawynyň milli qymmatlyklarymyzyň ençime detgalaryny biz hany u ýerdime güýçünen badalga berildi. Toparyň 1. mejlisine o gatnaşyjylar 2020-2023-nji ýyllar üçin bilelikdäki hereketler meýilnamasynyň işlenip taýýarlanýan taýdalamasyna jekmejik aralyk maslahatlaşdylar. Şol sany adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdimi üçin dutar ýetmek ýetinçiligi, dutarda saýat çalmak we başçylykdan gatnaşdyrylan bu romanyň sekretariat tarapynyň hasaba alynmagynyň meýtelesine seredilip geçildi. Melim Olçeli Kedir Kuvatta Aşkabat Şehirini UNESCO'nun Şehirliğin Dürücülük Turunu giyirdimek varadı. Hüdürün Aman Tayyarlama işler Bu tor şəhərlərin dürnəqli ötüşünün hərəkətlənərcəsi olub çıxışı deyən dürəcülüqə, durmuş integrasiyyətini həm də dünyada mədəniyyətin təəsirinin kiyinəldilməyinə, mayı oymağa təyyar olan şəhərlərin arasında xalqara xidmət təşkilatının ötürülməyinə gönüq turlanır. Şol sanı UNESCO-nun xalqara qaydalarına layiqlıqda, xalqımızın mədəni kimdə ruhu mətləqləri olan axal təqatlarına seyitləmək sınqatının və Türkmen araba etlərini köpəltməqin, məli ərətiyinliklərinin dünya dərəcətindəki əhmiyyətini yoxorlandırmaq Olara adamdadın maddi dəl meden miratnan sana onu gyerdimi uçin, hüdür naman tayarlama qoyunca deyişli işlər yola qoyirli. Hedir kuatı Türkmen sani ilan bilimgu medeniyet oru oyuncu halkara hukuk binyadini potolundurmak maqsadi bilen, bu orda kereketlen iyi işcengleştirilen ınnaltamak zir ordur. Bu orda Türkmen sani UNESCO'nan bilim olgomunna hukuk kemsitmelerini qarşı uğraşmak, meden taydan özün örkötmäň durulugyny goramak we höwüslendirmek, ýokary bilime degişli hunar derejelerini iqrar etmek hakyna konwensiýalaryna goşulmagy bilen bagly meselelerin üstünde de degişli işler geçirilýär. Türkmenistan UNESCO bilen hyzmatdaşlygyna ýokary ähmiýet berge, durulu sewitgende halkara giňişliklerini geçirilýän ýokary derejedäki ýygdyrlary dowşuklar muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Guramaň adamzadyň intellektual we ahlak raýdaşlygyna, demokratik gymmatlyklaryna, adam hukuklarının qorawlyny gönüktürlänligi Türkmenistanyň UNESCO bilen hyzmatdaşlygynyň uzak möhletliň häsiýetiniň girewi bolup çykýar edi. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň ormagary, Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy görüşmek goýunça müdirliginiň ýol başçysy bilen gönüwi wideo ara Duşong marsinda taraplar Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň arasyndaky uzak möhletleri hyzmatdaşlaryň giň toplumy boýunça iýseň häsiýetini belläp geçdiler. Birleşen Milletler Guramatynyň terrorçylyga garşy strategiýasynyň durmuşa geçirilmeginiň çäklerini öýdary hereketler potolandyrmak bilen birlikde Fevi temde halkara howpsuzlygynyň meselelerine aýratyn ünsärli. Sevda Senat Edarası Yurdubudun Ministerlikler ve Pudokloyun Dolunluş Edarlar bilen bilelikte giyin meşhurli internet taslamı olan Türkmenistan'ın aktisad qadanlarının virtual sergisini uğradı. Ol Yurdubudun bir taraflık derecesine iyi 20 25 yıllığına başlandı. Ministrlar Kabinetiniň şu 16-njy oktýabrynda geçirilen mejlisini hormat prezidenti bilen BIR sergi taýýarlyk görmegiň ähmiýeti bar diýip, Vertual sergi tasdymatynyň durmuşa geçirmegini gatnaşan üstünlikler beýan etmek, netijeli mahawat şäherlerini gurmak üçin öňün mümkinçiligi öwrüljekdigini veledi. Şeride bu sergi ygtybarly hyzmatdaşlaryň ýüze çykmagyna, täze şertnamalaryň baglaşylmagyna, baýdaryň meýillerine we öz mümkinçiliklerini göz ýetirmäge şertdir Yürütülüştürlün internet partallarda yurdumudun mini istelikler bu pudukluyun dolu nırş edarları, iyir kerkhanlar bu sivitleri, virtual bölümleri qurab, daşari urtlu xizmatışlar bu beylik kubfan internet seri istelilerin ulanjilori, alp bariyan işleri, berkarar devletimudun batiyarlıkta urduna qadarlayan üstünlükler, ve yetirin sipkitler, uzuk mükletlerin özar peydarlı xizmatışlığı yolu qoymu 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 ekspert qoymu bilen qoymu Fergenin kiyer bölümünü görküdülen önümler bu arğıt ışkemde elektron poşta salgı sarkar yolu goylayan xidmatlar var daq maglumatlarun Türkmen, Rus bu ingilislilerini beyan edilyanigini ayratin bellimeli. Şeýlelikde ýürüýtü taýýarlanan önümleriň we umumy el yeterli bolan elektron serýçleriň üstü bilen ählümi umumy ulgamda garaşly türkmen yetin ykdysat taýdan ýetin derejesini görkezmek. Gyrklar mebeller ýanlar üçin üstünlik gece dok bardy. Verur bolan maglumatlar geje günüň dowamyny almagy da ýetim. Birnäçe ministrlikler we pudoklaryň idaralary bilen gün argatnaşyga çykmagy da mümkinçilik berýär. Açyk portallara salgylanma arkaly saýtlarda guralan virtual sergi atnajylary öz guraýan sergilerini baýlaşdyrmak. we ve Verur Vuran xanatyna qoşmaçy maglumatlar girmek mümkinçiliklerini ýe boldylar. Täze taryhy ýamda gadalyan üstünlikler görkä diýen bölümler milli ykdysadyýetimiziň ekli pudoklarynyň durnukly tüşe ýe bolýanyny yani we daşary ýurtlardan ýetirilen xaritlaryň orun tutýan önümçülü giňeltmek we önümlärin görnüşlerini artdyrmak, şeýlede ýurdumyzyň xaritlaryny eksport mümkinçiliklerini ýokurandyrmak boýunça öňde durýan wezipler ýerine ýetirmek üstünlik bilen gadalyanyny has aýdynlyk Ferging çäklerni Watanymyzdyň dünýä ulgamyna iýişiňiň usullary ýa-da iktisad kemali kemaliýetli ýanydy. Hormat Prezidentimiziň Türkmenistanyň mundan beýläk durmuş iktisady ötişini, onuň senagat taýdan ösün döwleti öwrülmegini we halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýetiklerli ýokurulmagyny gönükdirilen 20 söl ölgertmeler maksatnamesini <laughs> durmuşa geçirmegiň oňuň guraly gijenden beýan edildi. Yergi bilen bu sergi bilen virtual expo.gov.tm sahypasy arkaly giňişleýin tanışyp bilersiňiz. Turkmenistanın devlet uluq fiyatatının ayrətiyinliklərini əhli tərəplərin çöklələndirmək məqfıd vələn, Neutrality Nokot Go Nokot Tem web saytının giyinişləgi təədə bölüm bələn doldurlı. Xufanım yurdun kimişəlik bir tərəplək dərəcəsini qadınmağının 20 əşirliğine başlanıb, Turkmen siyaqra 2020 təədə mağluma çeşmət açırlı. Məlim orçal Turkmenistan milli uluq puduğunun əsirlməgə onun əsivt kimdi xalqarı uluq uluqumunu, integrirlərin məvəmətinə əxmiyyətli işlər durmuşa qəçirdi. Bəy mağluma çeşməti Turkmenistanın aftan bir ulu ulgumunno yetin sepitlerin adin şöklülünriyen foto ve video materialların giyin toplumunu beyan ediyen. Milli liderimizin yol başlılığını sağlı oruç ulgumun kimi taraplendi urvap ıştırmağı. Türkmen sanları yokor halkarı ölçüklerinin derecesinin lukmançılık kılmatlarının üçün etmeye gönüktürlün, sağlık devlet maksat namısı üstünlükle amalanşır liya. Munun aydın misalini paytatımızdak halkarı yanık şikayetlerini becerşi merkezlerinin işinden hem içindeyi. görmek bol Qaraşlar devletiminin konstitusiyasına cemiyetin ve devletin en yokor gımmatlığı adamdır deyil belleniye. Şunun uğranlıp halkımıda yokor hile lukmançılı kılmatlarını üpsün etmek, rayetlerimizin ömür dovamlığını uzatmak, devlet siyasetimizin iler tutuluyen uğurlarının bir yerine Merkezde hareket ediyen bölümlerde becergenin olmağı, yanık şikesinin umu meydanına, çoğunluğuna bağlı olup, erke nekrektamiye ve avcı dermoplastika operasyalar amalaşarlıya. Erke nekrektamiye yanık şikesinin alın günlün 5. 7. edirliyə. Merkezdə su 70-ə qoloy nəkriqtən bi edirli. Yanıq şikəsinin çınlığına layıqlıqtı Sırkov şikəs alan 14-cü, 16 gününü günnü avcı dermoplastik operasiyası geçirliyə. Merkezdə su 7 san Sırkovdu avcı dermoplastik operasiyası lukmalar tarafından ulu ıslatlıq bilən yerini etirli və onu qov netije verirli. Araştad vatanımızın sağlıq oruç ulgamını döyüp ösürmekte və dünya derizətini çıxarmakta, sağlıq devlet maksat naması mühküm əxmiyyəti edir. Şoň üçin bir karar döwletimiň maýtyarlyk döwründe bu maqsatnamada göz öňüne tutulan wüdipler durmuşa geçirmek boýunça ýurdumyzy ägirdül işler amala aşyrylýar. Döwrwap halkara ýanyk şirketlerini bejeriş merkezi 130 orundan barat. Olaryň 20-si çağalar, 80-si uly adamlar üçin ýetdirilendir. Onuň galyn 30 orunu bolsa, plastik dikeldiş chirurgiýasy, hemde güýçlendirilen bejergi bölümleri ýerleşýär. <laughs> Şpalali berrzzennge suven yanık şiketlərini bejermekkte Balneologiya bölümü esansı orunu ylyya. Merkezi ornaşdırılan yürütülüştürülen incamlar kvarç şagasının üstünün geçiyen ziyansılandırılan xova arkali ağır derejeli yanıklı niyatakların dertten ti saplanmağına unut yardım eder. Sağlı oruç ulgomunu teyadir lukmançılık teknologilerinin izgiderli ornaşdırılmağı Turkmenistan'ın dünyanın üstün devletlerinin hatarına çıkmak uğrunu ulu işler geçiriyyini nur kodiy Dovap encamlar bilan üçdirin xalqaari yanıq şiketlərini bezərş merkədi munun novatı aqımı sağlar. İlaata yoqor heli va elytarli ýaşanyşyl hyrmatlaryny köderlemek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy maksatlarynyň birdir. Bir karar döwletimiziň batyarty urunyny milli gymmatlyklarymyzy, senetçilik hünärini önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça uly meşhurly işleri durmuşa geçirilýär. Munyň öňünde 5 müň ýyllyk taryh bolan halkymyzyň durly döwürlerdäki ýaşaýyş, durmuş derejesini öwrenmäge Vabatda kuyuda gärçilik, öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleriniň önümleri bellenmäge degişdir. Her halkın öğünün milli kımmatlıkları, deyip deyip suurları, egin eşikleri var ya. Kadimi halkımız öğün öğünün sunuot eserlerini tebiyat bilen ayılmaz bağlanışıkta da öğretiptir. Mün şeyle dene dürlü görünüşlü küydölün ve beylikü öğünümlün hil derecetini öğündürmen köp yıllık teziriye Hormatly arkadaşlarymyň baş tutanlygyny hususy telekeçiligi döwlet derejesini ünslerilmegi bu gurdaky işden hasy rowaşlanmagyna mümkinçilik berýär. Daşgöz ulaýtynyň hususy ulgamda dähmet çekýän durly görnüşli küýdü öňümlerini ýatyan senetkar ustalaryň işleri ýürite bellenmäge degişlidir. Gündelik durmuşta dürlü maksatlar için ulanyan küyüde ve küyüde önümlerden nuskoluk görünüşlerini utsatlar sata yerliyen tenetkarlan işleri bu avutta nuskalarlıktar. Gülayette kulaşılık hemde de dürlü küyüdeleri oğudan çekilleri bilen bedemek hemde de miratımdan beylikki kök görünüşlü gümmatlıklarını tayarlamak bile meşgulanyan işe uurlar uga münatip işler alp parayalar. Daşu dolaytının niyafu adnaqı itiravunun yaşayzıları kulaşılık fünotunu münatip dovam ettirip gelyan işe uurlan hatarına Yurdumdyn tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolup durýan bu tenesi maşgalanyň aýratyn içenlik bilen tapawutlanyň ýanyklaryny bellemek möhümdir. Häzirki wagtda ata kesbini dowam etdirýän bu işi wurdynan küýdü we küýdü önümlerini tebigit bilen aýrylmaz baglanyş bolan azaýyp şekiller ussatlyk bilen çekýä. Bu önümlüň ýasalyş aýratynyňlary hem-de dürli döwürlerde ulanyşy boýunça ençemi görnüşleri bar. Dashogulli kuyidagar usolori milli deeplarimi dey shugun ka ayratiyinliklar bilen bağlanjtirib bu önumnon nusgoluk gorunishlorini öndirman hudtotinden geliyalar. Turkmenistan bi tarablin mekanilinna kuyidagar usolor nitijali isliyalar. Belli merdanatlan yenne de viri, bu urda xalipi şehirtlik yorna ayretin ünserliyanlıgdır. Munga ödi bıga deyimi hünarın mustoklarının azalik nashayatlıg ediyye. Xalipalın ve şehirtlilin thalashkli isleri, durlu gornishlik himde kuyda ve beylik bedegu önümlörnün müsörlörnün barqa artman nüpsin etiyy. Kuydagarlyň ihlaslı dähmetleriniň netijetini öwrenilýän öwrenimliň görnüşleri we möçüri barqa artýa. Bu bolsa ussat kuydagarlyň baqyp we 20 ýyllyk toýuna münasip dähmet sowgatly baryanlyklaryň şaýady bolup durýar. Halkymyň gadymy ýörelgeleriniň häzirki bagtiýarlyk milli däýäpleri bilen taýdanlaşykly utgaşdyrylmagy onurzy ýagdaýdyr. Şoň üçin näme hususy ulgamda netijeli işlemä giň mümkinçilikleri döretýän hormatly prezidentimiz aýdylýan alqyş Merdana atavavalarmidin ene mamalarmidin parasatlı yol yörülgülörünü öğünni zimlap, nesilli nesilli gesip şugulnörü yeten halk senesiligi, vergarsiligi, agac uttosuligi yali, tınvotun yukur derizetini yitirlen hünarlarmidi yörütyen xüsusi telekesilin. Marulayitinin oodur şeherlerine de bir de bir nesilini de Şolordan mirem wekil wadar etrawnyň Jumadurda atajan ifadna kengişliginiň ýaşaýjyty, dört quly çary iflan maşgalaty bolup, olar halkyň islek bilýän gadymy gapgaç öwünümlerini döwrüp aplaşdyryp, ilaty hüdürleýärler. Bu agaç oqorodyň içimçi öwünümlerini halk köpçüliginiň islek barqa artýar. Şeýle bolan soň milli nagyşly gapgaç öwünümlerini öwündirýän senesiň dörüzlükli gollaglaryň netijeligi hasy Ağıstan yatalan qapqaşlığın ekologiya taydan arasalığı insan sağlığına ungoylu təsir etdi. Ata bawlarymyň hut şoň üçin qapqaşlar keramikadan we talagaşdan ýatapdyrlar. Elleri hünärli usulyň wergärçilik bilen meşgullanyp, kümüşden ýasaýan döwrap şaýtepleri köpe uşgunlyk bilen tapawutlanýar. Ata kesbi oğlu halal değil şiali ili hünerli ussu öğüt yenesiliğini oğullarına ve da ulu hüvü sülene uğratıyor.

Balkın vilayatını ütkəp duruyan bir xova bolup demirat kumatırdan tildis kontu 8-13 metrə yetən şimal uqfər xova gəzəfnə 8-13 gradus. Bu nədir? 20-26 gradus. Kənərə qətrəpərnə olsa 15-20 gradus mayıl olar. Axır vilayatın az kimr xova bolup günortu günnə ordan tildis kontu 7-12 metrə yetən şimal uqfər xova gəzəfnə 8-13 gradus. Bu nədir? 22-27 gradus mayıl olar. Mar volatin ötkäp turýan bulut hawa bolup, günnä gurdun tiýdi sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejetne 4-9 gradus, günnädini 20-25 gradus maýyl bolar. Leva polantin ötkäp turýan bulut hawa bolup, günnä gurdun tiýdi sekundda 8-10 metre ýetýän şemal ufer hawa gejetne 1-6 gradus, günnädini 16-20 gradus maýyl bolar. Daşoud golaatını ütkab duruyan bulutu xova var, bu nordun tiyiliz kundta 7-12 metra yetyan şema Xova gizifna 3-8 gradus, gündüydina 16 21 gradus mayr olarum. Paayt atımad aşqabaatda az kim bulutu xova var, bu nordun tiyiliz kundta 9-10 metra 10 gradus, 24 gradus mayr 9 metra Xova 10-12 gradus, 24 gradus Şeýle diýdim bu onçu, noýabr aýynyň 3-üni magnet hadisasynyň gowşup täsirli taýdanlygyna arşylýar. Edit watanyşlar. Häzir ku hatda Xobanyň gözmünni, todan bölejiklerini möçhurynyň kadydan 13 köterim artma bilen baglanyşykly. Xoba şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň oňalmagy üçin. ağız burun örtüklerini ulunmağı şeridi güyüt pastının devam edyen günlerini xovanın derecesinin ütkü yanıgını nazar alıp pastıla ura geyinmeği masalat beriyas mehrvan ilişler bıdı dünleri berk berca etsenil yilin isenik pastını öz sağlığını orap bilirsiniz Merhaman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimi jemleýäs. Bir karar döwletimiň batyalyk döwründe atyp watan we türkmenistan ýaqly babatlarda düşüräs synia. Ýaqly düşüň özünde bolsa halkyň çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam Hoş